Küýki taýçanak. Beýik daglaň hem tokaýlaň aňyrsynda giň deňizleň bolanmyş uly oba. Ýaşanmyş onda baba. Bar eken babaň üç ogly. Ulsy bolan akylly, ortanjysy ortalyk, körpesem Aý bir duran samsyk eken. Ine onsoň günleň biri şeýle waka bolan borly. Kimdir biri bugdaýdan ogurlapdyr meýdandan. Beýle waka bolmandyr öň, bulaň keýpi gaçan onsoň, batypdyrlar pikire, ogryny tutmak gerek. Hä, garawul gerek diýen bular karara gelen. Sen, Iwan, meýdana aýlan, ogry tutmak hakda oýlan. Biz ýatyp Danila bilen garaşarys, ogry geler. Beý-be, ýyldyzlar! Bir, iki, üç, dört, näçedir sanyňyz gör, bäş, alty, ýedi, sekiz, sanap bilmen köplük siz. Bä! Gör ogry nähili eken. Dur bakaly. Meni tutan sen bolsaň, Erkim eliňde bilseň. Tizräk goýber, saňa men iki at sowgat berýän, beýle atlar entek tapmarsyň sen, eý gerçek. Ýene-de bir kiçijik bererin men taýçanak. Arkasynda. Iki örküç, gulaklary uly, gülkünç. Iki aty sat, ýöne taýçanagy goýberme. Ol iş düşse başyňa, gorag bolar daşyňa. Gorag bolar daşyňa. Hoş gidýän men erkinlige. Hoş gal, gidýän erkinlige, hoş! Eý! Gelme biziň ekinlere! Köp entedik a indi bize ýer ýok ýatara. Meň bu serhoş bolşumy alyp ýer ýok gidere. Wah aýaklar aýaklar owadanja ädikler serhoşa gerek däl kelle bar zady düzedýäs Dille. Dille. Eý Hudaý, bu ne gudrat! Samsyk bilen iki at sowar. Säheriň tämiz wagty. Meýdanlara, çöllere Güneş nuruny dökýä, Golun salgap ýellere. Meýdanym ajap tämiz, Erkinlik neneň hezil, Erkinlik neneň hezil, Erkinlik hezil, wah! Meýdanym ajap tämiz. Bedewlerim, gyratlarym! Bedewlerim, gyratlarym! Mylakatly zor atlarym! Men sizi eý görýädim-ä! Boýun bolduňyz siz kime? Bedewlerim, gyratlarym, boýun bolduň siz kime? Kim ogry? Maňa aýan, doganyň etdi duýan. Beýdip özüň horlama. Menden kömek bar saňa. Tiz üstüme mün, ýetiş. Tiz mün üstüme ýetiş, özüňem berkräk ýapyş. gudrat otjagaz. Men-ä haýran galýan muňa. Täsinlikler görýän diňe. Ine saňa haýran galsaň, bu tawus ýelegi görseň, ýöne hergiz alaýma, ýelege golaýlaşaýma. Erbet, erbet belalary salar başa köp allary. Hany, boldy, dogry sözle, akmagyňy daşdan gözle. Erbet, erbet belalary salar başa köp allary. Paýtagt şäher. Şeýle däp bar bu şäherde, Seredýän bir nazar kerde, Höküm etmese eger, Söwda-da bolmaz meger. Günorta çagy bolanda, Ol çykýar şähere günde. Altyn surnaýyn çalyp, Gygyrýa, gygyrýa belende galyp. Adamlar, söwda başlady, Satyn alyň ähli zady, Näme diýseň bar bu ýerde, Gözläp galmaň uly derde. Adamlar, söwda başlady, satyn alyň ähli zady. Eý, halaýyk, halaýyk, geliň, çagyrýan bärik. Bizde ähli dürli-dümen zat bar, näme diýseň hatar-hatar. Gylyç, hanjar, ýaraglar, saýlaň, Alyň dost-ýarlar. Awçylaň dykgatyna, gel eýer al atyňa. Ine iýmite gel, künjüli köke al, alma al, al ýaňak, ýa-da al süýtli çörek. Şa gelýär. Oň ýanynda at bakarlaň başlygy. Be, görsene, görsene! Wah, bakyp gözüm doýmaýa. Bulary özüm almasam bolmaýa. A, bulaň eýesi kim? Eý, halaýyk! Hany, kim eýesi, eý, halaýyk? Eşidýäňizmi, bu atlar bir maňa laýyk. Atlaň-a eýesi men. Näme hyzmat şa menden? Men Bulary satyn alýan. Satýaň gerek? Ýok, çalyşýan. Aýt hany ýerine näme gerek? Kümüş, iki, bäş telpek. Munyň onda neme, on bolýada. Onmy? Wah-eý, aý, hany, bereli, ber eliňi. Ölçäň onda-aý, bolýa-da. Wah wah eý. Wah wah eý. Bolýala. Size utanç dälmidir? Bolsa-da sizde köp akyl. Men size görä dogruçyl. Nämä dursuň garry mal? Ine atlaň hany al. Bolup durşuny bularyň. Häzir gülüp ýarylaryn. Hawa, atlar bize baş berenok. Nätjek, başga alajym ýok. Sen köşükde gulluk edersiň, ýag iýip ýüpek geýersiň. Athanam, atlarym bar başga-da. Sen indi baş atbakar bolarsyň. Eşidýärmiň? Sen indi baş atbakar bolarsyň. Täsin öz-ä. Aý, bolýa. Köşkde gulluga galýan. Şahym, men näme indi, kärim elimden gitdi, a? Geregem şoldur saňa. Hyzmat ediber Iwana. Düşnüklimi? Onda Iwan sen atbakarym, äkit athana meň atlarym. Gelmän geçen gelmişek, ýoguňa ýanmak gerek, haram ýalta. Haram ýalta iş ýapmaz. Mundan iş eden bolmaz. Hawa. Atlar dok hem arassa. Kim işleýär bu ýatsa? Kimdir biri kömek edýär. Ýallaryny darap gidýär. Ahyr yzarlap tutaryn, şonda jaýdarja ataryn. Gije düşdi ähli ýere. Köşkde begler ýatyr ýene. Meň hiç ukym tutanok. Ýatjak bolsamda bolanok. Men saçlary dökerin, darap yza çekerin. Örerin emaý bilen, synlaryn gözelligin, Örerin emaý bilen. Atlarym, ýüwrüklerim, görmegeýlerim meniň, Ýöne, ýöne maňa has ýakyn Küýküjäm, taýçanagym. Ähä, beý-bä! Gör neneň kömekçijik bar eken. Işiň gaýdandyr tentek, Dardan sallansaň gerek. Başymy etegime salyp, geldim şahym habar alyp. Maňa jeza bermäň ilki, diňlärsiňiz sözüm belki. Tapmasaň bela geler, hany başla onda. Bilýäňizmi näme şahym, siziň Iwanyňyz ol altyn-kümüş gizlänok, gizleýän zady oň Sumrug guşuň ýelegi! Şol tawus guşy eger tapyp ber diýäýseler, tapyp berjekmiş bada, öwünýär haramzada. Tentegi getireliň, eýnem ýetireliň şoň. Nädip het edip bildiň, näme bokýanyň bildim, Köşük eýwanyň bezegini, tawus guşuň ýelegini. Kim size aýtdy muny? Men-ä göremok ony. Pikir edip görüň. Pikir edip görüň, şahym, mende ýelek bolmaz ahyr. Näme, allan bolýaňmy, ine, görýäňmi sen ene şuny? Geç günämi, ýazykly men. Söz berýän, ýalan sözlemen. Bir çemçe ganyň geçýän. Hakykata men ýol açýan. Eşitdim sen guşy eger tapyp ber diýseler, tapyp berjekmişiň bada, öwünýämişiň haramzada. Jynurmuş, bary ýalan. Beýle zat haçan bolan? Köşgüme tawus guşy getirmeseň, görerin işiň. Sakgalymdan ant içýändirin. Tapsaň günäň geçýän, tapmasaň, bela geler başyňa, düşünýämiň sen? Çak, güm bol! Aglan bolýar. At diňlemediň diýenmi? Sözüm tutmadyň meniň. Taýçanagym kömek et. Maňa bir senden medet. Dogrusyny aýtsam saňa, bu mesele kyn däl maňa. Entek öňde kyn günler, basym olaram geler, basym olaram geler. Taýçanagym kömek et. Maňa bir senden medet. Meň diýenimi etseň, taýýarlap goý iki kersen, ak bugdaýdan al ýene, deňiz çakyr bile. Ertir säher ala daňdan gozganarys bu ýerden. Şu ýere uçup gelýä. Tawus guşlar her säher. Suw içerler çeşmeden. Şonda awlarys birden. Sen nähili mekirje, Gir ketegiňe ýeserje. Meni şat edeniň üçin ötýän günäňi geçen unudyp öýkeleň baryn wezipäňi ulaltýaryn. Şawlalyk mydam bolmaz. Başyňy alyp durmaz. Bir bahana taparyn, ahyr seni gaparyn. Uzak alys ýurtlarda barmyş umman bir ýerde, Şol ummanda ýüzýämişler, duşmanlar gezýämişler, Myhmanlar aýdýamyşmyş, o ýerde bir gyz barmyş, O gyz ýöne bir gyz däl, Görmegeý, sada, pespäl, Aý-güne taý gözel, köp oňa düzen gazal. Geýýämiş gyzyl eginbaş, altyndan gaýgy barmyş, Sap kümüşden kürekleri, gaýykda gezýä bar ýeri, Dürli aýdymlar aýdýa, sazy daşlary ýarýa. Dürli aýdymlar aýdýa, Sazy daşlar ýarýa. Işiň gaýnandyr tentek, Dardan sallansaň gerek. Ine şeýle! Bir, iki, köpräk goý suwy. Bir, iki, sabynlaň gowy. Boluň-ow, boluň, ýene-de boluň, meni gowuja bugardyň. Şahym, Iwan tentege sakgalyndan ant içýär. Bilýärmiş ol üýtgeşik bir gözel gyz barmyşyn, islese ol gözeli Getirjekmiş ýeke özi. Getirjekmiş ýeke özi. Eşit sen, saňa arz edýäler bilseň. Aýdyşlaryna görä, sen ýene-de öwünýämişiň, üýtgeşik gözel gyzy getirjekmişiň Ýeke özüň, hawa. Näme, näme, galat aýdýarlar, ýalan, gör ol nähili nadan. Aý-aý-aý-aý-aý-aý. Mekirlige ýüz urup, meni aldap bilmersiň. Hany, çalt bol, ýene-de üç hepdäň bar. Eger-de köşgüňe peri gyzy getirmeseň bir özüň, bererin jeza saňa. Ýalan sözleme maňa. Ine, öňüňde, Iwan, ýazylyp ýatan umman. Şu ýerde bolsa peri ýaşaýa bütin ýyly. Gudraty kän bu dünýäň. Görýän zatlamma haýran. Beslendim altyn ýüpek. Halymda tylla seçek. Ýeke özüm saz çalýan, Adamlardan gizlenýän. Ýeke özüm saz çalýan, Adamlardan gizlenýän. Şemal çar ýana oýnar. Şemal çar ýana oýnar. Haýwanjyklar, çagalar. Ýatyň, ýyldyrymlar, ýatyň! Daglar, çöller, uka batyň! Ýatyň, ýyldyrymlar, ýatyň! Daglar, çöller, uka batyň! Eý, hojaýyn, ýatma, tur! Hany bol işiňe jür! Gama batmaň, şa atam, Peri gyz gelmez gaýtam. Jeza beriň Iwana, Aldady sizi ýene. It ogly haram deýýus, işimi gördüň halys. Syrat köprüden aşak gaçaýsadyň baş aşak. Deňsiz-taýsyz perizat. Gelnim bolsaň sen azat. Seni gören badyma çykdy bar zat ýadymdan. Seniň gara gözleriň, aldy huşum ýüzleriň ne gije, ne-de gündiz rahatlyk tapman hergiz. Razylygyň ber maňa. Razylygyň ber maňa, tutjak uly toý saňa. Ertir irden ezizim gyýarlar nika bize. Razylygyň ber maňa. Men-ä razy däl bu toýa. Islämok. Gerek däl, goýuň. Öýlenmesem ölýän men. Bir çykalga aýt-da sen. Öýlenesiň gelse maňa, üç gün möhlet berýän saňa. Ýüzügimi tap ummandan. Çagyryň bärik Iwany! Diňle buýrugymy Iwan! Saňa garaşýa umman, Tapyp gelermiň sen Ýüzüjegini şa gyzyň, Getirseň tapyp sen şony, Gowy sylaglaryn seni, Düşünýämiň? Gowy sylaglaryn diýýän seni. Ýaňy geldim öň şo ýerden, Aýaklam ädýä zordan, Dynjym alaýyn entek. Men öýlenjek bolýan, tentek! Çaltrak bol, gepiňi köpeltme, ýüzügiň yzyndan gitmeli sen. Giden meýdandan geçip, ummana barýalar ýetip. Bu ýerde bolsa bir äpet ýatyr läheň balyk apat. Ol ýatyrmyşyn on ýyl bäri, şu wagta çen bilmän nädip günäsini ýuwjagyny. Näme iş etdikä balyk, beýle jeza çeker ýaly, hä, näme iş etdikä? Ejir çekýä ol sebäbi Juda agyr köp günäli, Ýuwdupdyr onlap, onlap, Köp gämileri saklap. Gämilere azatlygy Berse geçiler ýazygy. Ýol bolsun, geliň, geçiň, Nirä barýaňyz geçip? Perizat gyzyň ýüzügin Gözläp, ynha, geldik bu gün. Ummana aýlanyp ilki, Gözleşersiň ony belki. Sizden bir soraýyn-la, Jeza näçe ýyllap ýene Dowam eder, günäm näme, Aýtmaly men arzym kime? Bolýa, aýdarys indi ejirleriň sebäbini. Ýüzügi tapan badyňa, gam-gussa düşmez ýadyňa. Bolýa, bolýa, haýyr işi häzir taparyn, garaş, gardaş. Garaş, garaş, maňa garaş. Diňläň meni, eý, halaýyk, Işimiz ynsaba laýyk. Gidiň bu ýerden basym, Alsaňyz maslahatym, Gitseňiz tizräk şo wagt, Görersiňiz uly gudrat. Deňiz gaýnap joş urar, Läheň balyk öwrüler. Deňiz gaýnap joş urar. Bela gelýär. Bela gelýär. Öýleňize, adamlar! Ejir çekýäň sen sebäbi agyr hem uly günäli. Ýuwdupsyň onlap-onlap köp gämileri saklap. Gämileri azatlyga çykar, geçiler seň ýazygyň. Deňizde ýüzýän ýaly, Geçelgeden geçýär häli, Azatlyga çykýarlar San-sajaksyz gämiler, San-sajaksyz gämiler. Tolkun urýar, yraň atýar, Ýelkenleri ýel dartýar. Kenar özüne çekýär, Obalardyr, tokaýlar, Obalardyr, tokaýlar. Deňizde ýüzýän ýaly, Geçelgeden geçýär häli, Azatlyga çykýarlar San-sajaksyz gämiler, San-sajaksyz gämiler. Tolkun urýar, yraň atýar, Ýelkenleri ýel dartýar, Kenar özüne çekýär, Obalardyr tokaýlar. Minnetdar dostlar size taýýar men gullugyňyza umman düýbüni gezip taparyn men şol ýüzügi getirin men ol ýüzügi. Ýüzügi tapmandyr öýdýän. Boş gaýtmaly borus bilýän. Sag bol, läheň balyk, hoş gal! Hoş gal, özüňe sag bol! Uly kömek berdiň maňa, ýürekden minnetdar saňa. Agyr öz-ä sandyjyk. Bardygym açyp görjek, näme barka muň içinde? Tiz üstüme mün ýetiş, özüňem berkiräk ýapyş. Baş egýän gözel ýene. Ýüzüňi tapdyk ine. Bagyşla welin indi men. öýlenmän durup bilmen. Bilýän, dogry, ýöne hergiz nika gyýmak bolmaz hergiz. Näme beýle diýdiň birden? Men söýýän ahyry seni ýürekden. Sen ak sakal, dişsiz garry, nädip toý edeli, ýeri? Garram bolsam ýaman ýeserdirin. Hany, seret bakaly, waý, wah, wah-eý. Men-ä on bäş ýaşymda, seniň çal saç başyňda. Ýaş ýigide öwrül ilki, şonda toý tutarys belki. Rehim eýle maňa, şa gyzy, täzeden doglup bolmaz ahyry. Dözseň biraz özüňe, ýaşlyk geler ýüzüňe. Diňle, ertir ir daňdan giň howlyň bar, şo ýerde öz halkyň üýşür. Onsoň üç gazana tararsyň, aşagynda ot ýakarsyň. Birinjisi sowuk suwly, ikinjisi gaýnag suwly, üçünjiňe süýt guýup, Gaýnat, gowy ot berez. Düşündiňmi? Eger sen ýigit bolmak isleseň, eginbaşsyz düşersiň. Gyzgyn süýde bişersiň, soň gaýnan suwa girersiň, soň Sowuk suwa urarsyň. Ondan soňra, atam jan, ýigit borsuň ýaňadan, ýigit borsuň ýaňadan. Şa atam gaýga batmaň, Iwan bara, Unutmaň, ony salyp görüň ilki, Siz soň girersiňiz belki. Oý! Ertir ir säher düşende howla Adamlar üýşende, Sen, Iwan jan, meniň üçin barlarsyň gazanlaň için, biri süýt, ikisi suw bolar. Görseň, özüňem giresiň geler. Hawa. Gazana gir diýen bolup, tapdyň bärde ördek, towuk. Ine, sowuk suwa düşmek maňa gaty agyr düşmez. Ýöne gaýnan suwly gaba gir diýip galma azara. Näme diýýäň? Hany tutuň ony! Gulp astynda saklamaly. Sen oglanjyk azýan ýaly. Gazanlarda sen düşersiň. Hiç zat bolmaz, öwrenşersiň. Galanynam soň gürleşersiň. Belent bolsam göwnüňe. Bagyşla meni ýene. Gaýnan gazana düşmegi Buýurdy şahym bişmegi. Bişmeli men. Aglamasana, goý hany. Sowarys gelen belany. Özümi gurban etsem-de, goýman seni agyr günde. Sen patyşaňa şeýle diý, Hoşlaşmaga soňky günüm, goýberäýiň taýçanagym. Indi bolsa ýat, dynjyňy al, ukla ertire çen, hoş gal, ýat-da dynjyňy al, hoş gal ertire çen. Hany, Iwan, çykarsana, adamlar garaşýar saňa. Egýän başym, bir haýyşym, hoşlaşmaga soňky günüm, goýberäýiň taýçanagym, Göreýin men eziz dostumy. Belki biraz süýtde gaýnar, soňra gaýnan suwda ýaýnar. Hawa, Iwan jan, hezilmi, garaşyp, ýürek halys ezildi. Ohow, tizräk gazana gireýin, goç ýigit bolup geleýin.